Hormatly watandaşlar, şu gün 2024-nji ýylyň 17-nji marty hepdäniňem ýekşenbe güni. Hoş geldiňiz Demokratik oppozisiýasynyň platformasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, ine şu gün biziň ýöriteleşdirilen çykyşymyz bar. Şu çykyşymyzda biz Türkmenistandaky syýasy tussaglarda oturan oglanlara goldaw boýunça çykyş ederis we beýleki bigünä türmelerde oturan adamlar, aýal maşgala, erkek adamlar, ine şolary goldap biz çykyş ederis. Hormatly watandaşlar, ine şu gün şu babatda Rossiýada saýlaw gidip dur, siziň bilşiňiz ýaly. Şu Rossiýada saýlawlar gidip duranda indi Putin bäşinji gezek saýlanýar. Bul bolsa eýýäm diktaturaň aňrybaş stadiýasyny görkezýär, sebäbi her kim bilýär, Putiniň goldawy gaty gitse on bäş-ýigrimi prosent. Ýigrimi-otuz prosendi garşy, otuz-kyrk prosendem ýaňky nirä tereze urulsa, şo taraba ýaňky ýykylýar. Ondan başga häzir gün-günden Putine garşy adamlar köpelýär, sebäbi eýýäm 500 müňe golaý adam Russiýa-Ukraina urşunda öldi, olaryň maşgalalary Ýaňky häzir Rossiýada, ýaňky Ukrainada söweş alyp barýanlaryň adamlaryň ýaňky aýal maşgalalary, maşgalalary Putine garşy çykyş edip başladylar. Putiniň ýagdaýy gaty kynlaşýar. Şul saýlawlar nelegitimnyý. Ýewroparlament, Ýewrosoýuz özüniň rezolýusiýasyny çykardy. 20, 17-nji martdaky geçiriljek saýlawda eger-de Putin utsa, это nelegitimny saýlawlar, biz hasap edemzok, biz şony prezident diýip hasap etmeýäs diýip karar çykardylar. Mundan daşary bar döwletler şo karary gollap garşy boldular. Ine şu ýaly bir döwletde diktatru, diktatura bolsa-da beýleki azat haklar, halklar ine şo diktatura garşy bolýarlar. Hormatly watandaşlar, ine biziň efirimize Muhammet aga Goşulýar. Muhammet aga hoş geldiňiz. Hoş gördük. Salamaleýkum Myrat aga. Salam watandaşlar. Waleýkim Muhammet aga, biz şu gün ene iki zady gürrüň etmekçi. Birinjiden-ä Rossiýadaky saýlawlar, şo ýerde oppozisiýa hemme ýaňky öz watandaşlaryny Poldin protiv Putina diýen aksiýasyna çykarýar. O diýmek näme? Ýaňky on iki nol nolda siz haýsam bolsa bir şäherde bolsaňyz, Kanadada, Amerikada, Gazagystanda ýa Rossiýada on iki nol nolda üýşüp baryp Putine garşy ses bermeli. Isleýän adama garşy ses bermeli ýa-da hiç kime garşy ses bermeli däl. Aý garaz şo ýerde üýşüp solidarnost ýaňky birek-biriň goldawyny görkezmeli. Ine şu ýaly aksiýa başlady. Häzir Nýu-Ýorkda biziň DWT aktiwisti Nurjan apamyz şol aksiýa baryp otyr, baran wagty biz açyk efirde goşularys, ol görkezer. Ýöne ikinji biziň esasy çykyşymyzyň ýaňky manysy Türkmenistandaky bigünä, bikanun ýagdaýda tussaglarda ýatan biziň syýasy tussaglardaky adamlarymyz we adamlarymyz we bigünä ýatan adamlar Türkmenistanda şolara azatlyk biz talap edýäs. Diktator režimden. Ine men ýatlap geçjek bolýan. Allamyrat Gorhanow, Myrat Düşemow, Nurgeldi Hallykow, Myrat Äwezow, Farhat Memankulyýew, Azat Isakow, Mälikberdi familiýasy ýadyma düşenok, Röwşen Klyçew we beýlekiler. Ine, şoň hemmesine biz azatlyk talap edýäs. Şular bigünä ýagdaýda tussag edildi we syýasy ýa tussag diýip hasap edilýär. Şonuň üçin diktator režim Gurbanguly we Serdar Berdimuhamedow şul adamlary saklaýanyň üçin aýratyn size jenaýat iş bolar. Siz hökman suratda şul adamlar trek satanok, adam öldürenok, kanun bozanok, hiç zat edenok, siz şolary goýbermeli. Siz şolardan gorkup, bir kiçijik aktiwistden gorkup, MHM-iň terroristleri üsti bilen siz ýaňky türmä saldyňyz şu adamlary. Muhammet aga, indi siz Kanadada elbetde görýänsiňiz şu rus halky şul Putine garşymy ýa garşy dälmi ýa gollap ýa posolstwa baryp ýaňky sesler berýärmi ýa-da şular şol ýerde-de garşylygyny görkezýärmi? Ylaýta-da Kanadadaky ýaşaýan rus emigrasiýasy nähili Putini goldaýarmy şolar ýa-da garşymy şolar Putine? Myrat men birinjiden ýaňky protest onlaýn protest Türkmen Türkmenistanyň türmelerindäki ýatanlary men şoňa goşulyşýan. Biziň gahryman oglanlarymyz hakykatdan şola gahryman oglanlar. Ola ne pul ogurladylar. Ne öz watanynyň garşyna gitdiler, ne başga bir jenaýatlara baş goşdular. Olar öz graždanlyk borjuny ýerine ýetirmek niýeti bilen ýurduň içindäki döwlet dolandyryş edaralarynyň günäsi bilen döredilen problemalary çözmek üçin olar öz seslerini bellediler, protest geçirdiler, öz pikirlerini aýtdylar. Şunýanak adamlar bir ýurdy düzeltýändir. Şunýanak adamlar bolany üçin bir ýurt ýurt bolýar. Bir halk taryha öwrülýär. Bir halkyň taryhy dörelýär. Ähä şu adamlar Juma Sapar ýanak adam, ähä Mensur ýanak, ähä Farhat ýanak, neme Allamyrat ýanak, beýleki bir topar oglanlar häzir öz ýurdunyň içindäki problemany beýan etmek üçin internet ulgamlarynda konsullyklaryň öňüne baryp öz pikirlerini aýtdylar, ýurdy ýurduň içindäki problemalary çözmek üçin hereket etdiler, dünýä döwletleriniň ünsüni Türkmenistanyň içindäki problemalara çekmek üçin türkmen döwlet işgärleriniň özleriniň ünsüni bar problemalara çekmek üçin şu hereketleri etdiler. Bula dogry konstitusiýa laýyklykda hereket etdiler. Şol üçin hem olary birje günem saklamaklyk ol jenaýatdyr. Şol üçin biz hem Özbekistan döwletinden hem Türkmenistandan bulardan çaltda-çalt şolary boşatmaklaryny, şolardan ötünç soramaklaryny, olaň öz maşgalaryna dolanyp gelmegini biz olardan talap etýäs. Eger şu zatlary ýerine ýetirmese, bilsinler ir ýa giç şulaň şulaň garşyna eden jenaýat üçin Ola suduň öňünde jogap bermeli bolarlar. Öle öz halkynyň öňünde jogap bermeli bolarlar. Bu bir mesele. Ikinji ýaňky Orsýetiň içindäki wakalar e, neme türk e, e, ors halky indi aýaga galdy. Ors halky indi göz ýetirdiler. Putin ol ne Orsýetiň bähbidine seretýär, ne adamkärçilige seretýär. Ol diňe öz erbet niýetlerine ýetmek üçin, erbet niýetem şundan ybarat, bir bandidiň, bandaň başlygy bolup, bütin öz gol astyndaky döwletleri talatmak üçin diňe şu urşy döretdi, şu syýasaty dünýäde ýöretýär. Ol diňe dünýäde iň ýakasy belli diktatorlary, öz halkyny bezbožnyý talaýan döwletleri goldamak üçin dünýäde beýleki döwletlere öz diýenini etdirmek üçin dünýädäki bar normatiwleri gödek bozmak üçin bozanda hiç zat diýdirmek üçin e, Ukrainanyň üstüne çozdy. Şony göz etmek üçin. Şol üçin Orsýet halky başynda düşünmedi. Indi düşündiler. Indi ýüz müňlerçe adamlar sowukda dä, yssyda dä, hiç zatdan çekinmäni häzir proteste gol çekdiler. Orsýetiň içinde düýn öňňin baryp saýlaw meýdançalar, saýlaw ýerlerine baryp, şo tada zelýonkany nemäň üstüne dökýärler. Ýaş çagalar, garry aýallar. Bula indi Billi, ýurdy eger şu haramzadalar dolandyrsa, ola hiç wagt gowulyk görmeýär. Ola Orsýeti dargatdy. Şo sanda Kanadadaky orslar-da öz sesini çykaryp başladylar. Şol üçin dünýä bir her forsetden indi gelip haýyrlanýarlar Putinden dynmak üçin. Ors halky indi Ol gyflat ukusynda ýatanak. Şol üçin ola hereket etýär. Ola-da eýni biz ýanak. Birden başladylar, iki boldy, üç boldy, dört boldy. Indi dürli ýollar bilen öz protestlerini dürli görnüşinde dünýäde görkezýärler, Putiniň özüne-de subut etýärler. Biz sizi islämzok. Siz indi ýurtdan gitmeli. Siziň wagtyňyz geldi. Indi biz sizi ýurdy Indi melek kösetjekkä diýerler. Dogry. Sag boluň Muhammet aga indi men bir sany material görkezjek bolýan. Ýaňky Rossiýada nähili saýlawlar geçýär. Geliň şuňa seredeliň. Ýa bir minut men gowy görkezeýinmi şuny. Indi serediň. Hormatly watandaşlar, Waýenler gelip barlaýar her komndy, näme edýär, nirä ses berýär. Şol ýaly kontrolda Putin gorkup ýaňky izbiratelnyý uçastkalara, ýaňky saýlaw uçastkalaryna adamlar goýýar. Ine ikinji wideo seredeliň. Indi başga bir wideo görkezjek bolýan. Ine şu ýerde ýaňky podzhog edýärler şu Muhammet agaň diýişlerini. Вы смотрите ДВ Новости, это прямой эфир из Берлина. Меня зовут Яна Карпова. Здравствуйте. Главные темы дел почитала «Новая газета Европа». Госдума уже грозит увеличить наказание за попытку сорвать выборы с 4 до 8 лет лишения свободы. О втором дне голосования, мои коллеги. Bu wideo däl, ine şu. Bular bilýän zady gorkuzmak-da, halk gorkuzjak bolýar. Ine şuraya men häzir taparyn, gepleşik gidip durka goýaryn, wagtyňyzy alyp durmaýyn häzir. Hormatly watandaşlar, ine başga materiala seredeli. Ine şu materialy men size görkezjek bolýan. Şu ýerde Makron Putin bilen gürleşýär. Üns beriň şuňa. Men terjime edeýin. Ine, Putin Makron gürleşýär. Putin diýýär, sen meni eşidýärmiň diýýär. Olam, hawa eşidýän. Sag bol, wagt tapanyňa, ine gürleşýänimize diýýär-de. Уважаемый коллега, господин Зеленский, на самом деле ничего не делает. Он вас обманывает. Ну, знаю, вот слышал, заявил вчера, что, что считает, что, что Украина должна вернуться к ядерному статусу и Mais non. N'importe quoi. Он же сказал, что нужно пересмотреть Минские соглашения и дальше цитата с тем, чтобы они были выполнимы. Non. Non, non, il a pas dit ça. Il a pas dit ça. Je vais lui dire de ne pas entrer dans une euh, discussion de détails avec lui. hein. Ine şu ýerde-de Putin Makrony aldajak bolýar. Zelenskiý men öňki ýaly ýaderny ýaňky nuklear ýaňky ýaderny ýaragy men elime almaly ýaňky biz Ukraina almaly şeý diýip ine şoň üçin men çozýan şoň üçin men neme edýän diýip aýdýar. Üns beriň Putiniň ýalançydygyna. Vladimir, d'abord une chose, je n'ai jamais dit qu'il fallait réviser les accords de Minsk. Je n'ai jamais dit ni à Berlin, ni à Kiev, ni à Moscou, ni à Paris. Je dit qu'il fallait les appliquer, qu'il fallait justement respecter les choses et je n'ai pas la même lecture que toi des derniers jours, par contre. Ine Makron düşündirýär. Zelenskiý hiç wagt aýtmady diýýär şuny. Berlinde-de, Parižde-de, başga ýerde-de hiç wagt aýtmady diýýär. Gaýtyp ol diýýär, çekilen dokumentlere hormat goýmaly diýip aýtdy diýýär. Siz nirden aldyňyz diýip bu materialy aýdýaňyz? Emmanuel, вот, да, так что я не знаю, чего сепаратисты, конечно, может, и вас не устраивают, но они делают, делали, во всяком случае, под нашим давлением все, чтобы выйти на какой-то конструктив с киевскими властями. Première chose, les accords de Minsk Eşitdiňiz-ä, separatistler, ýagny Donetsk bilen Lugansk ine predloženiýesini berdiler. Şular şolaryň ýaňky predloženiýesini, ýaňky şolaryň berýän maslahatyny biz kanagatlandyrmaly, şolaryň berýän soraglaryny kanagatlandyrmaly diýýärler. Prévoit un dialogue avec vous, tu as totalement raison. Là, il n'est pas prévu que la base de la discussion soit un texte soumis par les séparatistes. Et donc, quand ton négociateur essaie d'imposer aux Ukrainiens de discuter sur la base de feuilles de route des séparatistes, il n'est pas respectueux des accords de Minsk. Ine Makron düşündirýär. Separatistleriň tekliplerini biz döwletleriň arasynda seretmeli däl diýýär. Biz döwletleriň arasynda öňki çekilen dokumentlere seretmeli. Bir döwletde separatist diýmek bir iki sany welaýaty ýa etraby basyp alyp ertir biz özbaşdak aljak diýip ine şolary diňlemeli däl diýýär. hökümet möçberinde şo meseleler çözülmeli diýip aýdýar. Düşündirýär şoňa. Putine düşündirýär. Ce ne sont pas les séparatistes qui vont faire les propositions sur les lois ukrainiennes. Şo şol separatistler Ukrainanyň kanunyny işläp durka bular öz tekliplerini bermeliler ine o ýerde kanunlar ýöräp dur diýýär. Şu kanunyň esasynda gitmeli ýa olar ýa aýryljak bolsa-da kanunyň esasynda gitmeli. Olar oturyp biz aýryljak diýip teklip bermeli däl diýýär separatistler. Значит, смотри, мы с тобой, видимо, совсем по-разному это все понимаем. Значит, я уже тебе говорил, когда мы лично встречались, указывал и читал даже пункт 9, 11, 12 Минских соглашений. Je les ai sous les yeux. Il est bien écrit que le gouvernement de l'Ukraine, paragraphe 9, etc., propose, et que c'est en consultation et en accord avec les représentants de certains arrondissements des régions de Donetsk et Luhansk, dans le cadre du groupe de contact tripartite. C'est exactement ce qu'on propose de faire. Donc, Neme diýýär, Putin diýýär, biziň düşünjelerimiz dürli-dürli, ine, dokunjy, onunjy, on ikinji paragrafda, ine, biz şoňa görä hereket edýäris. Onsoňam Makron näme diýýär, meň gözüm öňünde diýýär. Ine, seret, dokunjy paragraf näme diýýär. Ukrainaň, ýaňky beren teklipleri, siziň teplikleriňiz arasynda biz çözgüt gözlemeli diýip aýdýar şoňa. Separatistler bärde hiç hili tarap däl diýip aýdýar. Je ne sais pas où ton juriste a appris le droit, moi je regarde juste les textes et j'essaie de les. Üns beriň, fransuzlar gülýär Putiniň üstünden. Sebäbi Makron şeý diýýär, men bilemok, düşünemok diýýär, seň ýuristleriň nämä esaslanýar, nirde bu kanunlary tapdylar diýýär, ýaňky seň diýýän zatlaryňy diýýär. Les appliquer. Et je ne sais pas quel juriste pourra te dire que dans un pays souverain, les textes de loi sont proposés par des groupes séparatistes et pas par les autorités démocratiquement élues. Neme diýýär? Siz nirde gördüňiz diýýär, bir kiçijik separatistler ýaňky halk tarapyndan saýlanan döwletde diýýär, Ýa kanunlar işläp duran döwletde separatistler öz teklibini berip, şol döwlediň kanunyny çalyşýa, çalşar ýaly nirde gördüňiz diýýär olar ýaly zat. Bir kiçijik bir separatistler bir basyp alan, iki sany etraby basyp alan separatistler demokratik ýagdaýda saýlanan prezidentli döwletde, kanunlar işleýän döwletde öz teklibini berip, şol döwlediň kanunyny çalşar ýaly bular bolanok diýip düşündirýär, üstünden gülýär. Sen şo zatlara ýuristiň düşüneňokmy özüň düşünmeseňem diýýär. Власти в результате кровавого переворота с убийствами и поджогами и с сжиганием людей живьем. Вот он. И Зеленский у вас из этой команды. Значит, диалог подразумевает учет интересов другой стороны. Да, они представили свое предложение, но эти сепаратисты, как ты их называешь, они же ответили. Ответа-то нет никакого. Где же диалог-то? Mais parce que, comme je viens de te le dire, on s'en fout des propositions des séparatistes. Ce qu'on leur demande, c'est de réagir au texte des Ukrainiens. Bul neme diýýär, Makron näme diýýär? Olaň teklipleri ýöränok diýýär. Biz olardan talap edýäs, şol Ukrainadaky kanunlara deňlikde ýaňky öz hereketlerini etmäne. Şonuň üçin kanuna laýyk gelmeli. Bir döwlediň saýlanan prezidentli döwlediň kanunlary işläp durka başga bir ýaňky bir woýennylar gelip zahwat edip öz tekliplerini berip kanunlary çalyşjak bolsa o nädogry diýip düşündirýär Putine. Il faut faire les choses dans ce sens là, parce que c'est la loi. Şul manyda gitmeli diýýär. Bul halkara kanunlar diýýär, konwensiýalar diýýär. Mais ce que tu viens de dire montre d'ailleurs, met en doute quelque part ta propre volonté de respecter les accords de Minsk, si tu juges que tu as face à toi des autorités non légitimes et terroristes. Sen diýýär, terroristleriň arkasyny tutýaň diýýär, separatistleriň. Sen öz interesiňi şonuň arkasy bilen edýäň diýýär. Göni aýdýar ýüzüne Putiniň. Слушай меня, ну ты что, ты же меня слышишь хорошо? Вот сейчас ты меня хорошо слышишь, правда? Я же тебе говорю, что эти сепаратисты, так называемые, они ответили на эти предложения Киева. Они ответили, но на них не реагируют. Alors, ok, sur la base de leur réponse au texte des Ukrainiens, ce que je te propose, c'est qu'on exige de toutes les parties une réunion dans le cadre du groupe de contact ah, voilà, tripartite pour qu'ils continuent à avancer. On peut dès demain demander que ce travail soit fait et exiger de toutes les parties prenantes qu'il n'y ait pas une politique de la chaise vide. Or, les deux derniers jours, les séparatistes n'ont pas voulu se prêter à cette discussion. До конца дня ответить и прислать тебе, значит, то, что там есть. Надо. изначально нажимать было на них и заставлять их хоть что-то сделать. Они ничего же не хотят. Mais si, moi je fais le maximum pour les pousser, tu le sais bien. Я знаю, но, к сожалению, это не действует. Makron diýýär, iki günüň içinde diýýär, biz bir netijä geleris. Biz gepleşik açýas. Gepleşik açýas, şol ýerde oturyp çözüşmeli. Ine şu netijä gelilýärmi diýip şoňa aýdýar Putine. J'ai besoin que tu m'aides un peu. La situation sur la ligne de contact, elle est très Putin neme diýýär, Mak neme Zelenskiý etmez diýýär. Ol diýýär, men Zelenskiý bilen gürleşerin. Senem maňa kömek etmeli şu soragda diýýär. Tendu, mais est-ce que toi aussi tu peux vraiment appeler à calmer tes forces armées prépositionnées? Il y a eu beaucoup de bombardements hier. Si on veut donner une chance au dialogue, il faut calmer dans la région le jeu. Putin neme, Makron näme diýýär? Gürleşjek bolsaň, sen bombardamaňy goýmaly diýýär. Bombardamaly däl diýýär. Açyk ýaňky situasiýany rahat etmeli, parahat etmeli, onsoň gepleşige başlamaly diýýär. Comment vois-tu l'évolution des exercices militaires? Они идут по плану. Donc ils se terminent ce soir, c'est ça? Да, наверное, сегодня вечером. Там есть предложение войска оставить до тех пор, пока не угомонится на Донбассе. Ну, посмотрим. Сегодня я еще должен посоветоваться со своими помощниками, с Министерством обороны, с Министерством иностранных. Nähili ýaňky woýennyý seň SWO gidip dur diýýärdi. Pa plan boýunça gidip dur diýýär Putin. Plan boýunça eýýäm 500 müňi ýatyrdy öz ýaňky watandaşlaryny. Indi ýene-de ýaňky maslahat teklip berýär, duşaly diýip ýaňky Makron. D'accord. Vladimir, je te le dis très sincèrement, pour moi, remettre la discussion dans le bon cadre et éviter les tensions est un, un préalable absolu. Et moi, ce qui m'importe, et je te le demande vraiment, c'est qu'on maîtrise la situation. Ça, c'est le premier pilier. Et je compte beaucoup sur toi parce que ne cède pas aux provocations, quelles qu'elles soient, dans les heures et les jours qui viennent. Näme diýýär? Men senden bir haýyş edýän diýýär. Sen situasiýany kontrola al diýýär. Ýaňky bombardamany, öz woýennylaryň hemme zadyny. Biz gepleşige gelmeli diýýär. Biz şu gepleşikden, ýagny parahat gepleşikden gyra gaçmaly däl diýip, ýagny Putine bul teklip berýär. Şul ýaňky nemede gideli diýýär, şul temada, şul manyda gideli diýip aýdýar. Je voulais très concrètement te faire deux propositions. La première, organiser une rencontre dans les tout prochains jours à Genève entre toi et le président Biden. O diýýär, men iki teklip berýän diýýär saňa. Şul geljek iki günde men saňa Baýden bilen duşuşyk Ženewada oňaryp bereýin diýýär. Je lui ai parlé vendredi soir, je lui ai demandé si je pouvais faire cette proposition, il m'a dit de te dire qu'il y était prêt. Men bazar gürleşdim diýýär Baýden bilen. Men şoňa aýtdym, men seň adyňdan ýaňky Putine teklip beribilermi, duşmak teklibini diýsem, bolýa beribilersiň diýip boýun aldy diýýär. Le président Biden a aussi réfléchi sur les manières de désescalader de manière crédible la situation, prendre en compte tes demandes et aborder très clairement la question de l'OTAN et de l'Ukraine. Şu gepleşikde Baýden diýýär, iki sany biz soragy serip geçeris. Birinji NATO, ikinji Ukraina. Şol iki soragda ýaňky biz maslahatlaşarys diýýär Putin bilen. Moi la date qui te convient. Спасибо тебе большое, Эммануэль. Для меня это всегда большое удовольствие и честь встречаться с твоими коллегами из Соединенных Штатов, и из Европы, с тобой тем более, ты знаешь, у нас хорошие отношения личные. Эммануэль, я предлагаю все-таки переместить местами. Сначала поработать, подготовить, а потом уже объявлять о встрече. Потому что иначе, если приехать просто поговорить ни о чем, то это будет означать, что нас опять послали подальше. Вот и все. Mais est-ce qu'on peut se dire aujourd'hui, là, à l'issue de cette discussion, qu'on est d'accord sur le principe? Umuman, şu gepleşigiň näme görkezýär? Şu gepleşigiň Putin öz urşunda halkara kanunlara laýyklykda nekompetenten. Hiç hili argumenti ýok. Üstünden adamlar gülýär. Bir argument tapyp aýdýan zady hiç bir neme ýaňky bir kanuna ýa bir bir tertibe gelenok. Şo separatistleriň ýaňky arkasyny gorap, oň arkasyndan öz ýaňky intereslerini ýaňky teklip edýär. Başga zat ýok. Hemme gol çeken kanunlarynam bozdugyny ýaňky boýnam alanok, düşünenogam şoňa. Indi şu ýaly Ýewropa ösen döwletler Şu ýaly diktatorlar bilen Gurbanguly ýaly, Putin ýaly bilen gürleşende düşünişmezlik bar. Olar düşünenogam näme, ýagny halkara kanunlaryna. Olar diňe öz bähbitlerine seredýär. Özem halkyň bähbidem däl, öz personalnyý bähbidi. Men şu zatlara seredýän. Meň diýjek bolýan zadym Gurbangulam şundan gaty bir neme däl, şundan gaty pes adam. Žurnalistler sorag berse oňa düşünenok. Ýaňky bul hiç wagt Türkmenistanyň ne milli lideri, ne arkadagy, ne bir bir ýaňky ýolbaşçysy bolmaly däl. Ine men ýene bir material görkezjek bolýan. Häzir Myrat beýlekä geçmäkäň şu haçanky bolan gürrüň şu? Şu ýakynda bolan bir günlükde. Bir günlükde bolanmy? Be, interesny bir günlükde. Ýöne şu zady men goşjak zadym bar. Putiniň belli bir niýeti bar Ukraina çozandan. Olam Putin şuny Bütün demokratik döwletlerden, Amerikadan zatdan sorap zat şu. Men dünýäde bar düzgünleri bozjak. Men bir topar gorap duran diktatorlam bar. Berdimuhammet ýanak Afrika döwletinde, Orta Aziýadaky diktatorlar. Men şolara näme etdi, şoňa rugsat berjek, sizem maňa zat diýmäň diýýär. Oň talap edeni şu. Boldy. Başga ne Muhammet aga, boldy ýa. Bir minut men seň sesiňi böleýin, ine Nurjan apa geldi. Nurjan Nurjan geldi. Ha, bir minut. Хотела, чтобы меня видели и они вот это вот. Ага, вот вас они сейчас видят? Да. Так, а получается... Здравствуйте всем. Вы нас слышите, да? Да, да. Ine häzir hormatly watandaşlar Nýu-Ýorkda Russiýanyň posolstwasynyň öňünde Polden protiv Putina diýip ýaňky Rossiýanyň watandaşlary Rossiýanyň ýaňky graždanlary çykyp şo ýerde Putina ýaňky geçirýän saýlaw falsifikasiýa garşy öz nägiliklerini bildirýärler. Ine Rossiýanyň wekili bar. Как перевернуть? Вот смотри, да, чтобы они тоже видели вот это вот. И я себя видела. Я. Мы вас слышим и видим. Хорошо, одну секундочку. Ine häzir bir tehnik problemalar bar. Ine watandaşlar biz näme üçin şu materialy size görkezýäs görýäňizmi? Halk öz nägiliklerini eger-de ses bilen belläp bilmese, ýagny saýlaw sesi bilen saýlaw uçastkasyna gelip özüniň nägiliklerini bildirýär. Ine biz bolsa saýlawlara baramzogam, ünsem beremzok. Türkmenistanda bolup geçýän zatlara hiç seredemzogam. Aý, diktator diýip gyra çekilip otyr. Etjegini edýär-de biziň adymyza. Меня-то видно, я хочу, чтобы и они их видели. Не, не выбирает. Да, чтобы я держала, и они должны видеть. Тогда переверните. Вот так, наверное, только, да? Вам, вам только перевернуть вот так придется. Ну, я тогда... Нет, а я, я как-то делала вот так вот. Ну, ладно, спасибо. Ну, да. Мурат Клычевич, а, слышите, да? Да, да. Расскажите нам, пожалуйста, что там происходит. Вы сейчас видите, да? Видите? Да, да, видим. Да, да. Вот российское посольство, и вот здесь вот, вот видите, и народ вот... А... Нет, не видите. Видим, видим, видим. А, вот здесь больше. Видите, да? Да, видим, Да, видим. да, да. Вот. Здесь народ собрались, и сегодня э, тут как бы выборы проходят, и называется по, э, этот полдень. И Против вот, Путина. Да, против Путина. Э, Вот народ, все они здесь. Сейчас я тоже поближе подойду. Это я вам просто с этого ракурса показываю. Да. Вы Вот она, попробуйте, посольство. да, вы попробуйте взять интервью от одного активного участника, чтобы она объяснила, что происходит, или Да, он да, да. объяснил. Я сейчас, одну секунду. Вы пока продолжайте, я сейчас. Хорошо. Хорошо. Ine, e, hormatly watandaşlar, e, biz häzir e, şul material gutaransoň size Rossiýanyň içinden, Gazagystanyň, Ermenistanyň, Gruziýadan materiallary görkezeris. Putin protiv Putin nähili adamlar üýşýänini. Häzir Nýu-Ýorkda zabeg gidip dur, marafon gidip dur. Şonuň üçin, ýagny posolstwa gelmek üçin ýa Nurjan apa bir sagadyny ýitirdi. Goşmaça ýitirdi-de bir sagadyny. Ýani şol ýaly ýagny kyn mesele. Tüweleme biziň e, Nurjan ata gelnejemiz her protest bolsa barýar Türkmenistanyň adyndan, türkmenleriň adyndan bizem janly, bizem nägiliklerimizi aýdyp bilýäs, bizem ýaňky protestler edip bilýäs diýip ine türkmen halkyny gollap bir topar protestler edýär. Bir topar gurulan jemgyýet ýaňky çykyş edýär. Bir topar aksiýalar beýleki döwletleriň aksiýalarynda-da. Ine şu ýerde plakat bilen durlar. Ine Russiýanyň watandaşy. Şonuňam ýaňky maşgalalary yzarlanýar. Şonuňam çagalaryna basyş bolýar. Şonuňam ýaňky dogan-garyndaşlar basyşlar edýär, ýöne şonda-da plakatly durlar. Ine türkmen watandaşlary Amerikada ýa Ýewropada. Ine men geldim predstawitelleriniň ýanyna. Ýuliýa bar bärde. Ine. Putin pozor России! Putin pozor России! Хотите честные выборы, идите к нам! Хотите честные выборы, идите к нам! Хотите честные выборы, идите к нам! Так. Скажите, пожалуйста, почему сегодня здесь собрались? Интервью брать. Да, потому что я против Путина, я против его нелегитимной власти. И я хотела бы, чтобы в России настали лучшие времена. И я надеюсь, что даже такой небольшой наш вклад, возможно, он что-то изменит. Я хочу верить в это. В России много хороших людей, и я хочу, чтобы они чувствовали нашу поддержку, а, что несмотря на то, что мы покинули страну в связи с обстоятельствами, мы все равно продолжаем бороться и хотим, мы верим, что Россия достойна лучшего. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое, а, ага. Нуржан спасибо большое, сейчас, Юля. Сейчас еще да. будем. Э... Okay. Когда будете, вот скажете. такой лозунгlar bar, gygyryýarlar. Aha, seslenýärler. Putin is a killer! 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 Ynha bärde kabina dla taýnogo głosowania diýip ýazyk. Ynha bu taýda izbiratelny neme registrasiýa edýärler, izbiratelny neme ur urnalar goýupdyrlar. Görünýärmi? Görünýär, görünýär. Aha, хорошо. Сейчас, одну секундочку. Так. Простите, э, можете представиться и маленькое интервью, пожалуйста. Держите. Ага. Здравствуйте. Меня зовут Наталья. Ага, туда. Э, я из города Томска. Э, здесь мы находимся полтора года. Э, были не знаю, возмущены и обескуражены вообще началом войны. Не смогли долго находиться в той обстановке, где люди большинством поддерживают и считают, что это норма, либо считают, что вообще ничего не происходит в мире, они живут в своем э, таком э, не знаю, созданном им самими мире и не обращают внимания. Если их никто не касается, никто не... Даже уходя мужья и сыновья на войну, они их, эм, так скажем, благословляют на это. Это страшно, когда идет война. Хорошо, Кроме спасибо. Того, Да, и поддерживают. Спасибо. Спасибо, спасибо огромное. Сейчас спасибо еще большое. будем брать интервью. Давайте я тоже сейчас, пока вы поговорите, я сейчас э, свой флаг возьму. Окей. Хорошо, а, если разрешите мне. Okey. Muhammet aga, ine serediň, şul posolstwaň öňünde adamlar çykyş edýär. Şularam garyndaşlaryna basyş edýär, çagalaryna basyş edýär, aňyrda galan ýaňky kim galsa şolara basyşlar gidip dur. Ýöne şonda-da şular çykyş edip ýaňky gidişýär Putiniň. Putin gurbanly däldir. Gerek bolsa ýaňky öldürýär, gerek bolsa ýaňky MHM agentlerini ugradýar, öldürýär adamlary. Ýöne şonda-da halk göreşýär. Näme üçindir bu biziň halkymyz daşary ýurtda, Amerikada, Ýewropada, Türkmenistanda pullar baryny ugradýar. O ýerde ýaňky baý ýaşaýar, ýaňky işläp gazanýar, mümkinçilikler bar. Ýöne şolardan ses çykanok. Azat döwletde iki döwleti deňeşdirip biljek adamlar, iki döwlediň ýaňky tapawudyny gören adamlar, tagamyny dadan adamlar näme üçin. Azatlyga, ýagny biziň göreşimize goşulman ýa-da öz azatlygyna goşulman ýa-da öz pikirini aýtman, şo dogan-garyndaşym bar Türkmenistanda men bolmasa, gerek bolsa Betmen bolaryn ýa Supermen bolaryn diýip aýdýar. Näme üçin beýleki halklar edenok şony, diňe türkmen halky edýär? Göz, e, Murat, Murat, gözde men e, başgaçarak pikir etýän. Bir minut, bir minut. Hä, bol. Şu Türkmenistanda biriniň dogan-garyndaşyny beýleki çykyş etdi, oň dogan-garyndaşyny öldürdiler diýen maglumat ýokdur. Ýöne şonda-da şolar gorkuşyp otyr. Näme üçin şony edenok? Hany Muhammet aga aýdyň. Myrat, Myrat gözde e, e, ors halkam şeýle etdi da, ýani 2 ýyl mundan öňçe uruş başlanda hiç kim sesini çykaranakdy. Hiç kim. Sebäbi her kim aý çözüler, özi düzeler, eýle beýle diýip güýmenýände-de ol hakykaty öwrülip gelen aklar. Şo zady pikir edesi gelen aklar. Biziň şu wagtda dünýädäki betbagtçylygymyz her bir türkmeniň betbagtçylygy göni Berdimuhamediň ýurdy talamagyna bagly. Eger biziň ýurdumyzda normalny bir döwlet bolsady, biziň halkymyz hiç ýerde kösenmeýär. Hiç ýerde kösenmeýär. Şu wagt hemme problemalaryň gelip çykýan näme? Şu Berdimuhamediň ýurdy talaýanlar. Indi biziň halkymyzyň sany az. Ors halkyndan. Şol üçin hem bara birazajyk hereket bulaňky ýana göze düşenok. Ýöne biziňkile-de etdiler. Ýöne esasy zat şu güne çenli biziň halkymyz şu beladan dynjak bolup pikir edenok. Oňa-da belli bir sebäpler bar. Daşary ýurtda oppozisiýa döräp ýörenler bar-a. Prawozaşitnik diýip ýörenler bar. Bulaň hiç haýsy halka galdyraýyn, halk bir hereket etsin diýen düýbünde niýeti ýok. Gaýtam şolaň hereketiniň Murat öňüne Kılıçeviç, geçýärler. Ony Murat etme, Kılıçeviç, muny etme, я извиняюсь, Pakistan я öňüne глубоко barma. извиняюсь. Я Говорите. сейчас стою, это, Мухаммед, э, говорите. представитель здесь а, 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 ра- российского э, сам, э, оппозиции Юлия Запорожцева. Я передаю. Э, дайте А, Здравствуйте, Юля. Да, как здравствуй, говорят, да, Юля. меня снимают, Да, меня, да, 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 я в телевизоре. Здравствуйте, здравствуйте. Я очень рада видеть туркменскую оппозицию. А, Мы здесь в Нью-Йорке. Сегодня в Нью-Йорке проводятся, сегодня в России проводятся выборы, и мы здесь в Нью-Йорке находимся возле консульства Российской Федерации. Мы стоим, чтобы высказать свое мнение. Мы стоим, а, это своеобразная акция проходит а, по всему миру. Называется она «Полдень против Путина». Хай, хай. А, Называется она «Полдень против Путина». Она проводится по всему миру, и в России, и в других государствах, по всему земному шару, на пяти континентах. И э, мы очень рады, что туркменская позиция солидарна с нами. Нам не нужны диктаторы, нам не нужен, а, нам не, не- на- нам, нам не- в наших странах не нужен терроризм. Мы свободные граждане, мы достойны жить э, демократической жизнью, э, соблюдать права человека. Мы все достойны этого. Мы достойны лучшей, спокойной, нормальной, красивой жизнью. Хотим, чтобы наше государство и Россия, и Туркменистан были э, соблазнительными, привлекательными для, не только для наших граждан с вами, но и для граждан других государств. Мы готовы, мы очень доброжелательные народы. Я родилась и выросла в Туркмении, в Ашхабаде, и я знаю, о чем я говорю. И э, я знаю, что и туркмены, и россияне очень гостеприимные, хлебосольные, доброжелательные люди, которые способны жить, уважая права человека, уважая права граждан. И мы стоим здесь против диктаторского режима. Не будет диктаторского режима в России, я уверена, что диктаторский режим в других странах бывшего Советского Союза особенно развалится к чертовой матери, потому что мы свободные народы. Мы, мы достойны жить лучшей жизнью. Поэтому мы и боремся. Это самый хороший показатель, наша борьба с вами. Если бы мы хотели тиранию, мы бы ничего не делали, да? мы бы согласились с этим фактом. Но мы готовы жить лучшей жизнью, мы за это боремся. Спасибо большое. Спасибо Юля, вам спасибо всем. большое. Спасибо, рада была Да, вас да, видеть. спасибо. Мы Все, вас поддерживаем салам, всегда. Илья. Да. Спасибо большое. Hoş geldiniz. Спасибо за поддержку. Мы всегда До поддерживаем свидания. простых россиян. Спасибо. Мы всегда с Спасибо, россиянами. Юленька. Я хочу сказать, э, indi bärden aýtjak bolýan. Э, Навальный, как говорил, свобода очень дорого стоит. За это надо бороться. И наши ребята, которые сидят, э, российские оппозиционеры, Илья Яшин, э, Карамурза, это очень большие диссиденты. Э, и вот как-то меня очень запечатлило, когда Карамурза снимал фильм, они сражались за свободу. И он спросил у Владимира Буковского, вот что вас в тюрьмах и в лагерях так держал э, мужественно. Он ответил, осознание своей правоты. И поэтому я так думаю, что те, которые сидят в лагерях, э, в тюрьмах, они действительно э, боролись за свою справедливость, за свою свободу. И поэтому сейчас очень многие женщины тоже приложили к этому руку. И э, как бы они, я должна сказать, Юлия Навальная продолжает путь, дорогу своего мужа, умершего мужа, и мужественно относится к этому и призывает весь российский народ. Я очень благодарна Марии Певчих, которая, находясь в России и не боясь, гнет свои права, созывает всех людей на эти митинги, чтобы была свободная Россия. Также очень много э, женщин э, сидят в тюрьмах. Э, Наталья Пономаренко, Скочеленко, э, Чанышева, очень-очень многие. И я э, призываю всех россиян, э, также э, те, которые проживают в диктаторских режимах, э, за, э, бороться за свою свободу. И я уверена, и народ России добьется свободы. И, и все вместе э, сделаем это дело. Спасибо большому русскому народу, а также э, те, которые у нас э, Средняя Азия под оккупацией э, как бы, э, Путина э, присмыкаются, сидят и э, гнетет свой народ. И я призываю весь э, среднеазиатский народ тоже, чтобы боролись так же, как и россияне. Э, вот видите, стоящие здесь люди, все пришли за свою свободу. Ну, пока так. Я флаг не могу поднять, я себе, на себе повесила. Я также хочу, э, чтобы освободили наших ребят, политзаключенных, э, Мансура Мингелова, э, Нурберда Халыкова, Мурада Дюшемова, а также те, которые Ребят, всем добрый день. краденые ребята. Можно скажу пару слов? Фархад Мейманкулиева, Маликберды Алан. И я вот. очень рад вас здесь сегодня И всех здесь, видеть. здесь вот сейчас идет э, самое. Спасибо. Хорошо, спасибо. Вы можете продолжать. Я думаю, что очень важно, Окей, спасибо большое, Nurjan apa. Потому что Hormatly здесь watandaşlar, собрались люди, которые видят ine Россию häzir а, другой страной. Nýu-Ýorkda Russiýanyň posholstwasynyň öňünde, ýagny ilçihanaň öňünde uly protest gidip dur. Şo ýerde Polden protiv Putina diýip adamlar ýygnanyşdy. Russiýanyň graždanlary ine Nurjan apa solidarnost hökmünde bardy şo ýerde sebäbi biziň watandaşymyz bar. Ýagny Aşgabatda doglan Ýuliýa. Şo Ýuliýa biz baranymyzda bizem golýar, türkmen oppozisiýanam golýar, türkmen halkynam gollap bize kömek edýär OON-yň öňünde çykyş edenimizde. Ine şu ýa bratskiý solidarnost, doganlyk solidarnost bar. Hormatly watandaşlar, ine şu protestler bütin dünýäde gidip dur. Polden protiv Putina. Russiýanyň halky eger-de içinde hiç zat et bilmese, daşyndakylar öz nägiliklerini bildirip, hökman suratda ýaňky nägiliklerini bildirýär. Türk neme Russiýanyň içindäkiler olaryň üýşüp saýlaw uçastoklaryna üýşüp baranda şolaryň solidarnostyny bildirýärler. Muhammet aga, ýaňyja sözüňizi böldüm. Aýdyň. Men, men dewam etdir. Bir telefon öçmegi mümkin, batareýasy gutaryp gelýär. Gözde men aýtjak bolýanym 32 ýyllap gözde şu oppozisiýa diýen daşary birje gezek şularyň özleri oturyp internetde halk bilen gepleşenini gördüňizmi? Pul alsala etýär, Azatlyk Radiosy pul töleýär. Onsoň şo taýda öz pikirini aýdan kişi bolýar. Pul töleseler, ýol puly töleseler, ABS-iň ýygnaýyna barýarlar. Bir adam çagyraýynam diýmediler, bir gurama döredeýlem diýmediler. Türkmenleň problemasyny çözmek üçin degişli guramany döredeýlem diýmediler. Şol üçin hem biziň halkymyz näme etmeliligini bilenakdy şu güne çenli. Indi bir-iki ýylyň içinde Ä täze aktiwistler geldi. Janyny goýup öňe geldiler. Bir topar hereket etdiler. Ýene-de şu öňküler şulara päsgelçilik döretdiler. Edibilen ýamanlyklaryny şulara etdiler. Şol üçin biziň halkymyzyň ne tolko Berdimuhamet betbagtçylygy. Bu tarapdan bir Oppozisiýa diýen özüne prawozaşitnik diýip halkynyň garşyna gitýänler, bular-da bize bir bela boldy. Bularda hemmesini kontrol etýän Orsýetiň öňki diplomatlary. Putiniň diplomatlary şulary kontrol edýär. Şol üçin biz şuny ýaryp geçdik indi. Şol üçin hem indi hereket köpeldi. Indi sesini çykarýan adam köpeldi. Indi Türkmenistanlyň problemasyna ünsüni çekýän toparlar köpeldi. Şol üçin indiden beýläk hemme zadam bolar. Ýöne hemmesi bize bagly. Protest etmäni oňarmaly, hereket etmäni oňarmaly, kanun esasynda hemme hereketimizi ugrukdyrmaly, hiç zatdan hem çekinmeli däl. Gaty dogry diýýäňiz, ine Men ýene bir zady goşaýyn Myrat, bir gowy habary goşaýyn. Şu wagtlar Nýu-Ýork, Waşingtonda bir neme döredi. Bütin diktator döwletlerde ýaşaýan prawozaşitnyý hemem oppozisiýa toparlarynyň wekilleri ýygnanyşyp uly topar döretdiler. Türkmen oppozisiýasy hem häzir şoňa goşulyşýar. Häzir gepleşikleri geçirip otyr. Bula döwlet derejesinde beýleki döwletler bilen ofitsialnyý gepleşiklere geçýär onsoň şu topar. Bulaň içinde belli-belli oppozisionerler bar. Ýa indi Ýuliýa Nawalnyý hem goşuldy şoňa. O Belarussiýaňky olam bar. Wenezuelaňky, Iranyňky hemme ýeri bar. Bulaň özleri indi hem onuň içinde iş alyp barjaklar, hem döwletler bilen gepleşik geçirmekde şu topar öz wekillerini belläp, diktatorlaryň öz halkyna garşylyk görkezse, şolaň garşysyna hemmesi bilelikde reaksiýa görkezmäne hereket edip otyrlar. Bulam bir hoş habarlaryň biri hemme türkmenistanlylara. Hiç zatdan çekinmäň, bütin dünýädäki diktatorlara garşy hereket edýänler-de Indi biziň halkymyz gollarlar. Indi demokratik döwletle-de indi gördi Putin dünýä nähili howp salyp otyr. Şol üçin ony e, neme iýmitlenýär, iýmitlendirýän diktator döwletlerden hem dynmaly. Eger kiçi diktator döwletlerden dynmasalar, Putin ýanak Ýene güýçli diktatorlaryň döremekleri mümkin, dünýä howp salmaklary mümkin. Sebäbi indi ola-da hemmesiniň ünsi diktatorlardan dynmaklyga öwrüldi watandaşlar. Dogry diýýäň. Muhammet aga gaty dogry belläp geçdiň. Ine şol gurulýan gurama, ýagny Waşingtonda şular senatorlar bilen kongresmenler işläp türkmen oppozisiýa, demokratik oppozisiýa içinde bardyr. Şonuň üçin bizem şoňa gatnaşak nesip bolsa. Ol aýratyn görüş, ýagny Amerikadaky ol aýratyn zatlar. Hormatly watandaşlar, ine şu gün men ýatlaýan, ýatladýan size Amerikada açyk reportaž edip Russiýanyň ilçihanasynyň öňünde Russiýanyň graždanlary Polden protiv Putina, ýagny günorta günortan Putine garşy ýagny aksiýa geçirýärler. Ine biziň şu ýerde ýerleşýär we şu ýerden bize bu efir edýär. Hormatly watandaşlar, Murat Klyçewiç, воспользуюсь сейчас этим моментом, я хочу сказать, призывать всех туркменских наш народ, где-то мы в мае, также 6, 7, 8 планируем провести митинг у здания консульства, туркменского консульства. И поэтому, да, да, в Вашингтоне. Я поэтому так halkymyz men ýüzlenýän hemmäňiziň gelmegiňizi, ýagny kim gelip bilse gelmegiňizi haýyşt edýän. Waşingtonda konsulstwanyň öňünde bizde maý aýynda şuny ýaly bir miting geçirmäge planirowat edýäs. Hormatly watandaşlar, ine Nurjan apaň diýen zady altynjy, ýedinji aprelde gününi toçno kesgitläp, Türkmenistanyň Waşingtondaky ilçihanasynyň öňünde uly aksiýa protest bolýar. Men hemme Amerikadaky türkmen watandaşlarymyzy çagyrýas, şo ýerde birinji bilen Syýasy tussaglara garşy, ýagny syýasy tussaglarda oturan adamlara goldaw. Ikinji, bigünä Türkmenistanda basylyp bir topar gelnejelerimiz, aýallarymyz, erkeklerimiz biderek, bigünä on ýyllap, 20 ýyllap otyrlar. Biri bir naswaý üçin, beýlekisi bir derman üçin, ýaňky derman aptekden alan üçin ýa öýde derman saklan üçin bigünä otyrlar. Olaryň çagalary eýýäm ösüp durmuşa çykypdyr. Ýaňky öýlenip gidipdirler. O o görgüliler şeýdibem otyrlar türmelerde. Ine şu bikanunçylyga garşy ine men watandaşlarymy çagyrýan. Altynjy ýedinji aprelde şul wideonyň aşagynda Maýda. kontakt maýda ine meň adymy ýazsaňyz telegram ýa telegram adresim bar. Kontakta giriň men size Waşingtondaky protest etýän adamyň kontaktyny geliň golýan. Görkeziň siz bardygyňyzy. Amerikaly biznesmenler gaýrat ediň. Putin pozor Rossii. Türkmen galmaly ýerde türkmen boluň galyň. Doganym heläk bolar, ejem heläk bolar. Biziň hem ejelerimiz bar, biziň hem doganlarymyz bar. Elläk bolsun dogan. Şu ýaly mert göreşine geliň. Şu ýaly adalatly mert göreşe biz sizi çagyrýarys. Murat Gylyçewiç, oçered, oçered golosowanie üçin kilometrlerce adamlar durlar. Kilometrlerce. Ynha, görüň. Ýani protiv Putina ses berýärler. Ýazyň kommentariýany, kommentariýalarda öz pikirleriňi ýazyň. Bize siziň pikirleriňiz gaty wajyp. Wywodi wojska! А, брат Кочев, если надо, я э, выключу звук, вы можете продолжать. Okay. Но я буду показывать. Bolýar. Hormatly watandaşlar, ine Ýene bir gezek ýatladýan, häzir açyk reportaž gidip dur. Nýu-Ýorkda Rossiýanyň ilçihanasynyň öňünde Nurjan apa bize mümkinçilik döredýär. Şo ýerdäki bolup geçen aksiýany, ýagny Polden protiv Putina diýen aksiýany şu gün, on ýedinji mart saýlaw güni, Rossiýanyň saýlaw güni, ine hemmeler baryp şo ýerde öz nägiliklerini bildirýär. Şolaryň dogan-garyndaşlaryna basyş edýärler, şolaryň özlerinem tutup neme edýärler, şolaryň garşy ýaňky Putin MHM agentligini ugradyp daşary ýurtda-da öldürýär, ýöne şolar mert göreşýändir. Türkmen halky beýleki halklar ýaly mert halkdyr. Şonuň üçin bizem altynjy, ýedinji aprelde Waşingtonda türkmen ilçihanaň garşysynda protest edýäs. Biziň Türkmenistandaky syýasy tussaglarda bikanun ýagdaýda basylan adamlary gollamak üçin we Türkmenistanyň türmelerinde bir topar ýüz müňlerçe adam bikanun ýagdaýda, ýagny bikanun ýagdaýda adalatsyz basylyp şo ýerde ýatan adamlary goldaw diýip şolary boşatmaly diýip hökman suratda amnistiýa etmeli diýip şu talaplary biz talap etjek sizem gelip goşulyň bizi gollaň maska kaska geýiň näme geýýän bolsaňyz geliň ýöne köplük bolalyň mert boluň Hormatly watandaşlar. Indi biz häzir ýene bir gezek aýdyp geçýäs, biz şul aksiýany, şu günki gepleşigimizi Türkmenistandaky syýasy tussaglardaky ýatan biziň watandaşlarymyz Allamyrat Korhanow, Myrat Düşemow, Nurgeldi Hallykow, Myrat Öwezow, Farhat Memenkulyýew, Azat Issakow, Mälikberdi Allamyradow, Röwşen Gylyçow we beýlekileri gollap ine çykyş edýäs. Şolara azatlyk talap edýäs. Gurbanguly Berdimuhamedow we Serdar Berdimuhamedow şul adamlary siz basanyňyz üçin syýasy tutsaglary ýaňky öz pikirlerini aýtjak adamlary öz. ýaňky nägileliklerini bildiren adamlary basanyňyz üçin aýratyn jenaýat iş bolar. Ine şuňa siz şul jenaýat iş iň agyr jenaýat iş bolar. Sebäbi bigünä bir adamlary adalatsyz basyp şolara ýol berdiňiz. Ola bir. Ikinji, şul adamlar ne-de Adam aýal maşgala zorladylar siz ýaly, ne-de kezzapçylyk etdiler siz ýaly Gurbanguly Berdimuhamedow, ne-de adam öldürdiler siz ýaly, ne-de hökümediň puluny ogurdylar siz ýaly arassa türkmen graždanlary, arassa jemgyýet aktiwistleri siz şonuň üçin öz halkyňyzdan jemgyýet ýasasyňyz gelenok, öz halkyňyzdan gul ýasajyk bolýaňyz, özüňize milli lider diýýäňiz. Siz kimiň milli lideri? Men düşünemok şoňa. Gaýdyp milli lider diýmäň utanyň bir utanç haýaň galan bolsa Gurbanguly men saňa indi nähili aýtjagymy bilemok utanç haýaň galan bolsa sen ýok bolup gitmeli şol ýaly kezzap ýaş çagalary zorlap ýören talyplar senden gorkup kellesini aşak salýarlar sen geleňde. Çäreler bolanda kellesini aşak salyp, ýaňky tersine kraslanyp owadanjak, owadan bolmajak bolýarlar senden gorkup. Sebäbi sen şony ahranaňa eltdirýäň ýanyňa. Onsoň zorlaýaň şolary. Şol ýaly kezzap. Kimiň milli lideri sen? Kezzaplaryň milli lideri sen. Ine, hormatly watandaşlar, men size bir material görkezjek bolýan, Rossiýaň materialy, şu ýerde bir aýal maşgala öz halky barada hakyky düşünjesini aýdýar. Geliň şoňa seredeliň. Biziň hem halkymyz oýanmaly, ine şu ýaly materiallary biz görmeli, şu ýaly materiallary biz döretmeli, biz ýaňky janly halk bolmaly, biz öli halk häzir. Biz aýtjak zadymyzy aýdyp bilemzok, diýjek zadymyzy diýip bilemzok, hemme zatdan gorkuşyp ýatyr. Özüni oňaryp bilmeýän MHM, özüni oňaryp bilmeýän polisler gelip taýaklap urýar. Eger-de kanun bolup taýaklap ursalar, onda biziň hem hakymyz bar şolara jogap bermäne. Ýadyňyzdan çykarmaň. Etdirmäň şoňa. Imsim bolanyňyz üçin bir-birden alyp gidýär. Berdirmäň hiç kimi. Hiç hili haky ýokdur. MHM terroristler bilen polis banditleriň ýaňky şo ýaly etmegine. Geliň ine seredeliň, bir material men size görkezeýin. Ну что, Россия, ты великая страна, я не спорю. Но не забывай, благодаря кому ты такой сильной была. 16 стран, каждая, которая поставила свой фундамент на твою 16, 16 respublik diýende, ýaňky Bolgariýa şoň içinde, 15 respublik, Sowet Soýuzynyň respublikalary we 16-njy Bolgariýa Respublikasy. Крепость. Армяне, азербайджанцы, грузины, казахи, таджики, узбеки, Украина, которую ты сейчас так усердно бомбишь, Белоруссия и очень много стран, которые сделали очень-очень много для русского народа. Сейчас что? Ты всех предала. Все от тебя отвернули, все обижены на тебя. Понимаешь, обижены, видеть тебя уже не хотят. Ты осталась лицом к лицу со своим врагом, который за океаном. Понимаешь, что сейчас творится? Он у тебя уже под носом. И что, великая ты сейчас? Нет, ты не великая больше. Знаешь почему? Потому что ты своих друзей обидела. Ты предала, предатель. Ine şu ýaly bir Rossiýanyň graždany düşündirýär ýagdaýlary. Ine ýene bir wideo görkezjek bolýan men hormatly watandaşlar. Şu ýerde ine Gurbanguly Berdimuhamedow üçin bir ýöriteleşdirilen wideo serediň üns beriň. Старшего сына потрясателя вселенной Чингисхана. Выступая на национальном Ine Gazagystan öz nasionalnyý ideýasyny döredýär. Nasionalnyý ideýany döredende olar ýaňky Gurbangulyň kakasy alkaş bir çüýşe konýak kliçkaly adamdan alyp gidenok. Olar gaty aňry ýaňky arkalaryna öz milletiniň öz halkynyň arkalaryna seredip ýaňky ata-babalardan taryhy alyp gidip otyrlar. Gazagystan aýaga galyp başlady. Gazagystan güýçli döwlet bolup emele galyp başlady Merkezi Aziýada. Diňläň şuny. Ine milli lidere ine gowy ideýa. Öz ýaňky kakaň muzeýlerini aýryp, öz adyňy hemme ýerlerden aýryp, sen ata-babalardan ýol alyp gitmeli türkmen halkyny galdyrjak bolsaň. Друзья, время собирать камни. Казахстан официально и публично признает преемственность своей государственности от Улуса Жошихана, старшего сына потрясателя вселенной Чингисхана. Выступая... Çingizhanyň uly oglundan gazak halky baş alyp gidýär diýip, ofitsialno doktrina hökmünde syýasatynda. we içiniň ýaňky nasional ideýa hökmünde alyp gidýärler. Ine halk nähili döreýär. Rossiýaň halkyndanam uly halk, ýaňky düýpli taryhly halk bolup dur häzir Gazagystan. Näme türkmenler şundan pesmi? Nämçe biz häzir milli lider Arkadag diýip gygyryp ýatyrys. Arkadag zaman diýip gygyryp ýatyrys. Näme biziň ata-babalarymyz şu güne çenli ýokmudy? Türkmenistany kim emele getirdi? Näme Arkadag diýen bir kezzap emele getirdimi? Ýok. Emele getirilen döwletden Nyýazow öz döwletine geçirjek bolup talady Türkmenistany. Oň talaýyş ýaňky wezipesine ine Arkadag kliçkaly bandit gelip Türkmenistany talady. Indi Arkadag kliçkaly bandit öz ogluny Arkadagly Serdar diýip kliçkaly bir bandidi goýup talaw ýaňky Türkmenistany talamançylygy dowam edýär. На национальном Курултае в Атырау президент Касым-Жомарт Токаев заявил, что нам необходимо в полной мере осознать Na nasionalnym gurultaý diýýär, ýagny halk gurultaýynda, halk maslahatynda däl, halky çagyrýar we şo ýerde bular ýagny çözgüt alýarlar, netije alýarlar. Масштаб национальной истории, оберегать и продвигать свое культурное наследие. Biz öz taryhymyzyň masştabyny bilmeli, şony goramaly we şony ösdürmeli. Biziň taryhymyzy ýaýratmaly hemme dünýä diýýär. Arkadag zaman, Arkadag, Alabaýly zaman, Alabaýly Serdar bu zatlar bolmaly däl. Döwlet gurjak bolsaň, döwlet emele getirjek bolsaň, döwlet boljak bolsaň. Biziň ata-babalarymyzdan gelýän taryhymyz bar. Biziň fundamentimiz ýok. Biziň fundamentimiz Türkmenbaşy däl. Biziň fundamentimiz Kezzap Nyýazow däl. Biziň fundamentimiz Kezzap Arkadag däl. Biziň fundamentimiz aňyrdan gelýär. Неразрывно связанная с Золотой Ордой. Давайте послушаем. Казахстан является прямым преемником кочевой цивилизации Великой Степи. Признанной вершиной государственного строительства на огромных просторах Центральной Евразии всегда выступал Улус Джучи, всемирно известный как Золотая Орда. Геополитическое наследие этой средневековой державы послужило благодатной почвой для возникновения целого ряда евразийских государств, включая Казахское ханство. Сплав различных этносов и религий создал на этом пространстве уникальную модель межкультурного симбиоза и государственного строительства. Абсолютно верно и очень актуально, я считаю, потому что не только традиции государственности Казахстана связаны с улусом Жошихана, но и, собственно, процесс этногенеза казахов происходил а, в то же время и на этой же территории. На земле современного Казахстана осталось множество а, материальных памятников эпохи Золотой Орды. Gurbanguly Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, siz ýolbaşçy Türkmenistanyň şu günki günde. Siz Putiniň aýagyna ýykylmaly däl. Ine, bir halk öz ata-babalarynyň ýagny fundamentine göz urup şo ýerden taryhyny alyp gitjek bolup, onam doktrina hökmünde bellejek bolýar. Ideologiýa hökmünde, doktrina hökmünde we ony gorap ösdürjek bolýar. Siz bolsa Putiniň aýagyna ýykylyp Arkadagly Serdar, Alabaýly zaman, Alabaýly zaman, Arkadagly zaman kime gerek o zatlar? Ýalançy ýaňky ideýalar. Ine hakyky ideýa. Türkmeniň ideýasy hem şundan güýçli. Türkmeniň taryhy şolaňkydan güýçli. Näme üçin biz edemzok şony? Sebäbi bizde milli lider ýok. Bizde hakyky ýolbaşçy ýok. Hakyky döwlet pikirli ýolbaşçy ýok bizde. Kezzaplar üýşüpdir bir kezzabyň daşynda bandit topary. OPG. Organizowannaya band grupirowka. Главный из которых это, конечно, мавзолей самого Жушихана. Bizde bolsa Türkmenbaşy kliçkaly kezzap Nyýazowyň mawzoleýi bar. Indi muňa-da bul üns berenok, bul öz mawzoleýini gurýar, menden baş alyp gitsin diýip, ýaňky bul öz korolewstwosyny, öz patyşalygyny gurýar. Türkmeniň ýaňky muň patyşalygyna hiç hili dahyly ýok. Şuny gowy barlap görseň türkmenem däl öýdýän şu. Türkmen bolan bolsa, hakyky ahylly bolan bolsa, halkyna hyzmat ederdi. Kezzap gutaran Да, старший сын Чингисхана похоронен на нашей земле, в самом центре Казахстана, в сакральном Улутау. И это тоже о чем-то говорит. Более того, как вы знаете, ни у его братьев Шахатая, Угидея, Толе, э, ни у самого Чингисхана могил как таковых нет. То есть никто не знает, где они похоронены. Может быть, поэтому современные монголы приезжают целыми делегациями к нам в Улутаускую область поклониться могиле Жошихана. И вы знаете, делают это буквально на коленях, за десятки метров встав на колени, они идут на поклон к правителю Великого Улуса, то есть признают и его власть, и его государство. Так почему же мы не признаем этого? Почему не берем то, что по праву принадлежит нам? Хотя доказательств такой преемственности на самом деле очень много. Возьмите наш фольклор и устную литературу, а, мифологию, сказки, былины, легенды. Все они связаны с периодом Золотой Орды, с конкретными историческими событиями и личностями. И вы знаете, собственно, казахское ханство мы не должны и не можем рассматривать как нечто другое и вновь появившееся, потому что сами ханы от Кирея и до Кенесары считали себя наследниками Улуса Жошихана и, собственно, являлись таковыми, да, как по крови, так и по статусу. Именно казахские чингизиды, еще будучи султанами, приглашались э, другими народами, ногайцами, башкирами и другими к себе на ханство – а, как легитимные наследники Великого Улуса. Давайте вспомним того же Хакназархана и Абу Хайрхана. Даже султан Ораз Мухаммед, оказавшись в плену у русского царя, был провозглашен ханом Касимовского ханства. И таких примеров множество. Ни в одной современной тюркской стране нет такого богатого наследия, как у нас. Нам нечего стыдиться в нашей истории, а гордиться есть много чем. И президент Токаев принял очень нужное решение, которое может возродить наш дух и глубинную память, восстановить историческую справедливость, расставив все и всех по своим местам. Изучайте и знайте свою историю, гордитесь ею и будьте ее достойны, потомки великого Улуса Жошихана. Спасибо, друзья, что были с Ine hormatly watandaşlar, üns beren bolsaňyz, biziň hem Türkmenistanyň ýaňky taryhy gaty baý. Ine Mardaky hanlar, Daşoguzda, Balkanda, Lebapda, Ahalda bir topar hanlar bardy. Bir topar ýaňky serkerdeler bardy. Döwlet ýaly ýaňky welaýatlary dolandyryp gelýärdiler. Şolar türkmen ýerleri saklap gelýärdiler. Hany olaryň taryhy? Bizde türkmen 15 ýyla Altyn asyr, Türkmenbaşy, Arkadag, ýene bir zat. Onsoň Arkadag geldi, Arkadag, Alabaýly Serdar. Başga zat ýok-a, 33 ýylda. Bular hemme biziň taryhymyzy kül edip gidip otyr. Biziň aňrymyzy kül edip gidip otyr. Ine şul Gurbangulyň milli liderlik syýasaty. Kime gerek şu milli liderlik, kime gerek şu syýasaty? Ýazyň kommentariýada siz nähili pikir edýäňiz? Biz bäş welaýat bäş dogan. Biziň her welaýatyň üýtgeşik taryhy bar, üýtgeşik hanlary bar. Şol adamlar welaýaty saklap gelip Türkmenistany döreden adamlaryň birleri. Näme üçin biz şo barada aýdamzok? Näme üçin biz öz doktrinamyzy çalşamzok? Näme üçin özüne milli lider diýen bir kezzap şu zatlara üns berenok? Ol üns bermez. O biziň şu günki taryhymyzy ýaňky allak gidip otyr. O öňki taryha ýok diýip hasap edýär. Ine, şuňa Gurbangulyň Türkmenistany diýilýär. Haçana çenli biz şuňa seredip, ýaňky iki sany kezzap, ýylan gorkýan kezzaplardan gorkup oturarys. Biz galmaly. Myrat Gylyçowiç, ynha bizde bulaň deňinde biz men hem biziň baýragymyzy dalgalandyrdym. Ynha, görünýän bolsa. Türkmenistan azat hökman bolar. Adamlar gelip soraýarlar, köpüsi bilenoklar. Türkmenistanyň baýragyny düşündirýän, aýdýan. Ýagny bu-da biz üçin bir uly abraý. Ýagny bu diktatura göreş, söweş biziň. Ine, şu ýerde ýa geçirilen aksiýada Nýu-Ýorkda içiň öňünde türkmen baýdagy bardy. Ynam kim? Biziň aýal maşgalamyz Nurjan apa galdyrýar. Ine, Türkmenistanyň ýaňky sesi ýaňlandy. Şo ýerde. Bir topar erkekler bar Amerikada, hany olar? Bir-birine gorkuşyp ýatyrlar, biri bilen döwüşmän gorkuşyp ýatyrlar. Onsoň biz üýtgetjek bolýas bir zat Türkmenistanda. Biz nämä garaşýas, men düşünemok. Kim üýtgeder? Biz üýtgetmesek kim üýtgeder? Eger biz hereket etmesek näme üýtgesin? Hormatly watandaşlar, biz Warşawada tizden bir protest etjek, soň Berlinde protest etjek. Warşawada ýaşaýan adamlar ýüzlenýär. Menem barjak şu ýerde protest ederis, geliň. Öňki ýaly biz bäş bolup oturmaly. Ýagny şu ýerde 20 müňden golaý adam bar bez dokument. Geliň goşulyň proteste. Siz üçin gerek şu protestler. Ertir dokument alarsyňyz. Diktatora garşy göreşýäňiz. Diňe dokument üçin hem däl, watan üçin göreşiň. Adalatlyk üçin göreşiň. Türkmen her wagt adalatlyk üçin göreşip gelýän, adalatlygy söýýän halkdyr Türkmenistan. Türkmenler. Haýsy welaýata baraý, adalatlyk üçin janyny bermäne taýýardyr. Ýöne şu ýaňky iki sany kezzap Türkmenbaşy diýip kezzap şeýle bir duýgy goýupdyr adamlara. Döwlet bolsa şulardan gorkmaly barmaly däl. Şular ýaňky Hudaý ýaly Это adamlar. Туркменистан. Ага, хорошо. А, простите, можете дать интервью? Ой, я не А, можете дать? Пожалуйста, сейчас, одну секунду. Мурат По-моему, Койчевич. я вам уже давала интервью, если честно. Так, а что мне надо Так, делать? вот, вот здесь вот просто держите Просто вот, держать вот вот это, это, да. да. Мгм. И вот, а, про, что, вот, че, зачем сегодня, сегодня сюда пришли и какое недовольство выражаете? Пришла за тем, что хотелось бы, чтобы в России хоть когда-нибудь были честные выборы, что очень маловероятно. А, Это все, это все равно не, не, не помогает, но хотя бы хо- хочется побыть с теми людьми, которые думают одинаково и хотели бы, чтобы у Путина не было пятого срока, и чтобы война закончилась, и чтобы была нормальная страна. Хотя я живу здесь, в Америке уже очень давно, но мне все равно не безразлично, что происходит в России. Спасибо большое. Спасибо. Спасибо большое Ага. за ваше До мнение, свидания. спасибо за солидарность. Serediň, watandaşlar, aýal maşgala özem işleýändir şu ýerde. Özem ýaşam uly. Gelip men köpden bäri ýurduma gitdim ol men döwletimi ýurdumy goldaýan gelýär. А, Мурат Biziň Койчевич, еще, biziň еще watanymyz интервью. И еще, пожалуйста. Вот возьмите, прямо вот здесь вот поговорите. Ага, вот этот вот микрофончик. Вот он, вот белый. Мгм. Ну, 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 вот Ну? просто вот сюда говорите. Мгм. Да, Держите, здравствуйте. держите. Здравствуйте. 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 Вы сегодня сюда зачем пришли и какое недовольствие? Ну, в общем-то, это очевидно. Да. Нас всех, кто уехал из России, а я уехал полтора года назад, не устраивает то, что там происходит. Собственно, поэтому и уезжают люди. А, И эти выборы нельзя назвать выборами. Я не понимаю, почему их так называют. Это абсолютный фарс. Ну, в общем-то, вот поэтому я сюда и пришел, чтобы хоть как-то выразить свое несогласие. К сожалению, я уже не в России и не могу это выразить там. Э, И там это уже невозможно. Мгм. Ну, вот, собственно, вся причина. Спасибо большое. Спасибо большое Спасибо. за ваше мнение. Спасибо за поддержку. Ine seniň hormatly watandaşlar, türkmen halky daşyna gidýänem ýitýär. Ekrandanam ýitýär, ýa hemme ýerden ýitýär. Ine Russiýa Туркменские. Туркменские bir ýarym ýyldan bäri adam çykdy öz döwletine Приятно. Хорошо. Biz şu ýaly azat halk bolmaly Russiýa Так, ýaly. я могу у вас интервью брать? Конечно, конечно, можете. А, так, вы представьтесь, пожалуйста, Меня зовут и Александр. зачем сюда, вот держите, Да, держите. мгм. Да, Вы конечно. зачем сюда пришли, какое Да. недовольство? Ну, меня зовут Александр, я представитель Чувашской Республики. Это малая нация, проживающая на реке Волга Сюда а, в России, да. И сегодня огромное количество людей из Чувашской Республики умирают на этой кровопролитной войне. Интересы кого они защищают, непонятно. Мне этих людей жалко, потому что я понимаю, что наш народ, чувашский народ, просто умирает сегодня. Согласна. Да, и умирает большое количество и русских ребят, чувашских ребят. Чувашия и до начала войны находилась в очень плачевном состоянии, как финансовом, так и культурном. А, чувашский язык практически исчезает, чувашской культуры уже практически не остается. Да, сегодня из-за этой преступной войны, что случится с нашим народом, вообще непонятно. Владимир Путин преступник, военный преступник, вся Единая Россия, все сторонники Владимира Путина, все убийцы. Всех когда-то ждет, скажем так, праведный гнев. Да, да, все. Слава Украине. Спасибо Да, большое. конечно. Spasibo bolşoýe. Spasibo Nurjan apa. Hormatly watandaşlar ine gördüňiz. Her dürli adam Rossiýa döwletiniň federasiýasyndan öz pikirlerini aýdýar. Bizem pikir aýdyp öwrenmeli. Amerikan watandaşlarymyz. Gorkmaň indi boldy indi goýbolsun edeli gork. Gorkup nähili biz düzedeli Türkmenistany men düşünemok. Ýa siz gorkanyňyz bilen ýa Berdimuhamedow gorkup başlarmy? Elbetde ýok. Siziň hereketleriňiz Berdimuhamedowy gorkuzar-da, Berdimuhamedow gaçyp gider Türkmenistandan. Men her gezek aýdýan, her adam bir kiçijik ädim ätmeli. Pul kömek, wideolary paýlaş, ýa wideolary ýa kiçijik wideo wideo TikTokda paýlaş. Öz kommentariýaňy ýaz, öz pikiriňi ýaz, öz dogan garyndaşlaryň bilen gatnaşyk goý. Türkmenistanda. Düşündir şolara. Pul iberjek ýöne şuny şuny ediň. Biziň watanymyz üçin, biziň geljegimiz üçin gerek diýip herekete girýär. Biri gelip döwlet gurup bermez. Biziň döwletimiz ýok. Biz döwlet. Biz bara siziň içiňizdäki döwlede işlejek, döwlet üçin hyzmat etjek adamlary tapyp, orta goýup şolar döwleti ösdürmeli. Bizem şolara kömek etmeli. Bul kezzaplar, bul binamyslar, bul bul ýaňky MHM terroristleri, Gurbanguly terrorist, diňe Türkmenistan basyp alyp, öz Gurbangulyystana geçirmek üçin ýaňky hereketler edýär. Ýanyndaky MHM-de bilenok ony. MHM-ler şondan gorkýar. Gurbanguly bulardan gorkýar, MHM bulardan gorkýar, halkam bulardan gorkýar. Üç topar ýaňky bir-birinden gorkuşyp otyr indi Türkmenistan. Döwlet gurulmady, adam haklary ýok, adalatlyk ýok, döwlet sistemasy ýok, döwlet gurluşy ýok. Türkmen manady işlänok, işläbilmänok. Türkmen simwolynyň hümmetleri ýok. Baran ýerine masgara. Gurbanguly ýa Gurbangulynyň hökümeti baran ýerine üstünden gülýärler. Ine Türkmenistan. Şu Türkmenistanda biz gidip, biz hakyky Türkmenistan gurmaly. Şu 33 ýylda Öňki gurlan Türkmenistanam ýok etdiler. Indi biz täze döwlet gurmaly. Şonuň üçin herekete giriň watandaşlar. Bizem biziňem ýaňky mümkinçiliklerimiz bezlimitli däl. Bizem göreşip göreşip ahyr durarys. O nädersiň? Hiç kim ýaldyrmaýar Türkmenistan. Hiç kim hereket etmese bu diktaturanyň ýaňky aňyrsyna girip geçjek Beton ýaly ýaňky nemäni goýýar? Binany Onsoň biz aňry gitdik. Häzir patyşalyk yglan etse boldy bolýar. Göreşem bilmeýär. Ýatyp galmaň. Ýatyp galandan atyp galýarlar. Bir herekete giriň siz. Ine hormatly watandaşlar, Rossiýada öz halky öz döwletini düzetjek bolup Putine garşy nägilikler bildirýär. Bizem bildirmeli. Men ýene bir gezek ýatladýan, Gurbanguly Serdar Berdimuhamedowyň bir uly jenaýat işiniň biri, iň uly jenaýatyň işiniň biri, ine Türkmenistanda syýasy tussaglardaky ýatan adamlary heläk edýär we şolary tussag edip türmä basdy. Allamyrat Korhanow, Myrat Düşemow, Nurgeldi Hallykow, Myrat Öwezow, Farhat Memankulyýew, Azat Isakow, Mälikberdi Allamyradow, Röwşen Biz şu syýasy tussaglardaky adamlary golýar we azatlygyny talap edýär. We beýleki Türkmenistanda biziň bilmeýän adamlarymyza bigünä basylan türmelerde ýatan aýal-gyz enelerimize, uýalarymyza, ýaňky doganlarymyza, erkek ýaşululara, erkek ýaş oglanlara bigünä basylyp, bigünä türmede oturanlaryň hemmesini azatlyga Gurbanguly bilen Serdar Berdimuhamedow goýbermeli. Biz şony talap edýäris. Bolýa Murat Gylyjowiç, meniň hem zarýadkada gutaryp barýar, ýöne men bärde ýene bir iki sagat boljak. Adamlar köpelýärler. Onuň üçin ýany taşlap gitmegem gowy däl. Bolýa, köp sag boluň. Aha. Nurjan apa köp sag boluň. Saglykda görüşeliň. Halkym oturmaň. Bizem şuň ýaly hemmämiz agzybir bolup, öz agzybir öz watanymyzy azatlykda görmäge miýesser etsin hemmämize. Bolýar, hoş sag boluň. Hoş sag boluň. Türkmenistan hökman azat bolar. Hoş sag boluň. Sag boluň. Sag boluň, taňryýalkasyn Nurjan apa. Ine serediň, men näme edip bilýän, men näme biljek. Ine üns beriň. Aýal maşgala. Şu ýaşynda. Şulam işleýär. Şulam öz puluna häzir taksi tutup gitdi, baýdagyny alyp. Baryp, ýaňky orslara goşulyp, şo ýerde türkmen baýdagyny galdyryp, biz Türkmenistanyň azatlygyna göreşýäs diýip aýdyp gezip ýör. Ine ýaňlandy bütin dünýä. Ine bir adamyň et biljek işi. Men näme başarýan men? Sen başarýaň, sen edesiň gelenok. Ine gönden göni zat. Şonuň üçin özüňize sorag beriň. Hakyky millet boljak bolýaňyzmy? Baran ýerde türkmen diýseň üstüňe gülýärler. Millet boljak bolýaňyzmy? Hawa, millet boluň. Bes, bes ediň indi, boldy how. Ýöne bir aglaşyp zat edip daşary ýurtda azat döwletde-de gorkuşyp ýatyrsyňyz. Bolýa içindäkiler düşünýär. MHM terroristler bar üstünde polisler bar zombiler. Ýöne daşyndakylar näme? Ynanyň Amerikada on müňden gowrak adam ubežşe alýar. Hany gördüňizmi siz biziň aramyzda şolary? Ýok. Ubežşe alýarlar, hemme zat edýärler. Muňa moşenniçestvo diýilýär. Göreşiň-dä, gaýrat ediň-dä, geliň-dä. Ol öz Allaň öňünde ol öz işiňiz. Allap bir zat dokument alýaňmy ol öz işiňiz biz goşulamzok ýöne watany halas edeliň biz duruňda biziň ýanymyzda geliňde ýa diňe bize watan gerekmi size watan gerekkämi ýa eliňizi ýuwup gaýtdyňyzmy onda aýdyň çykyp men Türkmenistan gerekgäl diýiň baran ýeriňizde Türkmenistan diýip öwünjek bolýaňyz siz özüňizden başlaň birinji. Özüňiz dogrulaň Türkmenistan diýip biler ýaly özüň türkmenligiňi subut et sen. Hormatly watandaşlar ine gaty görseňiz gaty ýeriňizde oturyň men göni aýdýan. Üç ýylda göreşýäs. Şol bir aktiwistler çykýar. Şol aktiwistler risk alýar. Şol aktiwistler tutulýar, urulýar, basylýar. Beýlekiler gorkup çykanogam, gollanogam, kömegem edenok. Kommentariý ýazmana gorkýarlar. Onda şu durmuş Gurbangulyň size beren durmuşy siz mynasyp şoňa. Dogry düşüniň. Sen durmuşyňy düzetjek bolsaň hereket etmeli how. Pikir etme men işläp hereket edýän maşgalamy saklaýan ol hereket. O hereket düýbünden nädogry. Hakyky hereket üýşüp baryp elinden tutup türmä basmaly ony. Halkdanam saýlamaly kim saýlansa şo saýlansyn. Bir dostoýny adam saýlap bize hyzmat etmeli. Bir adam däl, parlament, welaýatlaryň parlamentleri, prezident, ministrler, wise-premýer hemmeler bize hyzmat etmeli. Ine, durmuş. Şundan gaçyp, aý men eşek ýaly işleýän, maşgalamy saklaýan. Nädogry. Hem maşgalaňy saklamaly, hem göreşmeli. Menem maşgalamy saklaýan. Menem göreşýän-ä. A näme üçin sen edeňok? Ýa bi şu ýaňky biri eder, ine şol janyny bermeli, menem şoň arkasyndan ýa bagtly durmuşa gelmeli diýip pikir edýäňiz. Binamyslyk. Ine watandaşlar, men ýene bir material görkezjek bolýan. Size ine bir gynanç material men her gezek şul ýaly zat görkezemde gaty gynanýan. Gaty bozulýan. Şu Ramazan aýy ine şu ýaly Türkiýede bir zat bolup geçdi. Eger-de çagalar bolsa aýryň ekrandan ýa-da siz gaty emosional bolsaňyz seretmäň şu zatlara. Ine Türkiýede biziň Ine Türkiýede biziň bir watandaş aýal maşgalamyz öldürilip musurka atyldy. Şuny öldüren adam tapyldy. Ine şul adam bize görkezýär, ine informasiýa berýär, şul ýa şu ýa boldy diýip. Ine biz ölüp gidýäs bigünä. Biz bir topar kesellere sezewar bolýas gije gündiz eşek ýaly işläp. Bize tölenýän aýlyk pardon men size görkezmedim, men görkezeýin şu maglumatlary. Ine üns beriň hormatly watandaşlar. Ine şol ýokarda bir adama oglan şo tutulan oglan şol. Şol oglan tutdular. Şo jenaýatçy oglan. Bir biziň watandaşymyzy öldürip musyr atdy. Ine şu ýaly biziň adamlarymyz daşynda ölüp ýatyr, her hili betbagtçylyga duşup ölüp ýatyr. Milli lider bolsa at ýaňky köşkleri gurýar, pişik köşkleri, it köşklerini gurýar, gelip Arkadag şäherini gurýar. Halk bilen işi ýok, aňyrda dursun. Ine şu ýaly material hakyky milli lider bolup eşiden bolsa, göni goşulyp ýaňky halkyna kömek ederdi. Bul halkyny gaýtyp gynaýar, pasportlaryny berenok, şo ýerde nelegal etdirýär. Nelegal etdirse hökman kriminala girmeli bolýaň. Özüň girmeseň seni sokýarlar. Ine aýal maşgala kriminala girildi. Ýaňky öldürilip taşlanyldy. Görgüliň günäsäm ýokdur barlap görseň. Ine, nelegal bolsaň. Şo ýaly barmaly däl ýere baryp işlemeli bolýaň. Barmaly däl ýerde baryp görünmeli bolýaň. Sen şo ykbalyň şol ýaly bolmaly däl welin ine Gurbangulyň alyp barýan syýasaty zerarly ine şu problemalara şol ýaly maşgala düşdi. Biz üns beremizok şu zatlara. Biz pikir edýäs aý bu şoň ykbalydyr-da, Allaň işidir-de. Ynanyň, eger-de şul Gurbanguly Berdimuhamedowa derek bir normalny adam bolan bolsa, şol aýal ölmeli-dä şu ýerde. Şol aýal asly Türkiýä gitmeli eşek ýaly işlär ýaly. Gul bolup işlär ýaly. Şol aýal maşgala bilen maşgalasyny ösdürip, çagalaryny urup Türkmenistanda bolmaly aýal şol. Düşüneňzok şoňa. Şoň üçin men çagalaryma pul iberýän, men işleýän. Bu zatlar meloç. Esasy zady düzedeli. Esasy zady düzetsek, üstüňize ýagýar hemme zat. Türkmenistanyň baýlygy ýeterlik halka. Ýagdyrýas biz. Biz baý edýäs Türkmenistanyň halkyny. Arkaýyn men aýdýan-a jip minip gezip ýörärsiňiz birek biriňize maşgalaňyza gezip çagalaryňyzy alyp Antalýa dynç almana. Gulçulyga däl-de dynç almana. Öň gidýärdik biz. Şo ýaly bolarsyňyz. Häzir näme bardy? Hudaý saklasyn. Krizis, katastrofa, pul ýok Türkmenistanda. Aýlyk berip bilenok. Ine, bag eken bolýarlar. Gurbanguly Berdi, Gurbanguly Berdimuhamedow, Serdar ikisi. Ynanyň, şu baglary mugallymlaryň puluna, ýagny nelegalno satyn aldyryp, töledip, şo baglary etdirýärler. Mugallymlar aglaýar. Aýlyk alýas diýýär bir 100 dollara golaý. Şoň ýaňky 30 dollar, 40 dollar oňa tölemeli, muňa tölemeli 70 dollar alýas diýýär. Oňa nähili ýaşamaly diýip zeýrenýärler. Menem aýdýan ine mugallymlara uniwersitetdäki, ýagny mekdepdäki siziň eliňiz bilen şu režim geldi. Siz şu saýlawlary falşiw edip, falşiw edip şu režimi saklap dursuňyz. Näme üçin edýäňiz? Gitmäň, barmaň, çykyň mekdepden ol ýaly etdirýän bolsa. Hany tapsyn mugallym, tapmasa ýalbarar. Almaň ýerleri, e, ekmäň bugdaý, ekmäň pagta. Bular ekmeli, bular planlary bar, borçlary bar. Siziň borçlaryňyz ýok. Aýdarsyňyz, a nähili eklenmeli? Başga ugur ýokmy eklener ýaly? Eklenip bolanokmy başgaça? Tagt tutup, öz mellegiňde pomidor zat öndürip baryp satyp bolanokmy? Ýa mal saklap satyp bolanokmy? Başga bir ýol bardyr-a, tupik däldir-ä. Ýok siz girýäňiz, edýäňiz 5 manat gazanaýyn diýip, korrupsiýa girip, korrupsiýany galdyryp, ine şol. Ine Türkmenistan şondan hezil edýärler ýaňky nemeler. Kezzaplar hezil edýär. Sebäbi kezzaplygy saklaýan sizler. Siz wzýatka berýäňiz. Siz ony görýäňiz, muny görýäňiz, pul berýäňiz. Uniwersitete girjek bolsaňyz çagaňyza 100 müň berýäňiz. Meň çagam beýlekiden kem bolmaly. Kem bolanok seň çagaň. Ynan, pully uniwersitete girip pully okasa, o kem boldugy şol, ters boldugy. Olar ýaly pul bereňden 100 müň dollara, ynanyň, sen Ýewropa girip bilýäň. Ine Ýewropada Okamak üçin aýyna men okadym ine üçünji kursda okadym bärde uniwersitetde. 376 dollar 6 aýyňa tölemeli. Näçe siz 100 müňläp töleýäňiz Türkmenistana bir ýylda bir çagaňy Ýewropada diňe naharyny saklajak bolsaň, ýaşaýşyny naharyny saklajak bolsaň, bir ýarym müň dollar aňry başy. Aňry başy 1000 1200 dollar. Bir ýarym müň dollar berseň aňyr başy şul kino-da gidýär, restorana gidýär, bir ýarym müň dollar. 20 20 sagadam işläp bilýär. Ýaňky hepdede. 20 sagat işlese diýmedim diýende 300 ýewro gazanyp bilýär. Ine üns beriň. Siz 15 müň dollar, 12 bir ýarym müň dollar bolsa 20 müň dollar berip bir ýylda Ýaňky saklap bilersiňiz, çagaňyzy Ýewropa bilimini aldyryp bilersiňiz, okap biler, soň ýuwaş-ýuwaşdan özüni ekläp, özi ýaňky ugruny tapyp gider. Ine, on bäş müň, ýigrimi müň dollar berip, Ýewropa iberip, şo ýerde okadanyň we Ýewropa diplomyny alanyň näme, ýüz müň dollar berip, Türkmenistanyň ýaňky institutyna sokup, onsoň ýene aýma-aý pul berip, o näme? Näme çagaň beýlekiden kem bolýamyşmy şony etmeseň? Ýok, kem däl, idiot bolýar. Gurbangulyň idiot ýaňky syýasatyna girdigi bolýar. Näme üçin beýdýäňiz? Ynanyň şu kezzapçylyk ýatýar häzir, Türkmenistan çalşynýar. Onsoň seň çagaň diplomy nol bolýar. Sebäbi bilim ýok. Şonuň üçin näçe bilim köp bolsa, ýagny daşary ýurtda bir bilim berilýän ýerde bilim alyp bilseňiz, şonça çagaň seň ökde bor Türkmenistan, Türkmenistanyň geljeginde ýolbaşçy bor, ýagny gerekli adam bor. Ol falşiwiý diplom bilen ynanyň, ol iň yzda bolar, öz aýlygyna zordan ýaşar. Ine, hormatly watandaşlar, men ýene bir kiçijik wideo görkezjek bolýan size. Şu ýerde Türkmenistanyň ýollary, Türkmenistanyň ýagdaýy ine görüp bilersiňiz. Üns beriň şuňa. Hyýallar bilen, hyýallar bilen, Ömür geçip dur sowallar bilen. Şol sowallaryň jogabyn tapman, Terk edip zemini uçarsyň. Elbetde bul Arkadag şäheri däl, elbetde. Elbetde bul Gurbangulyň metjidi däl, elbetde bul halkymyzyň ýaşaýan ýeri. Biz özümize hormat goýmasak, biz öz prinsiplerimizi ýöretmesek, ýagny adalatlyk, haklarymyz, onda biz hiç kim. Ýadyňdan çykarma. Nirde bolsaňyzam, Amerikada bol, Ýewropada bol, Türkmenistanda bol, kim olar bize adalatly Adalatlygymyzy biziň namysyma, namysymyza deger ýaly hiç kim. Üns beriň häzir Türkmenistanda metjitlerde Gurbangulyň biderek boş kitaplaryny okaýarlar. Mollalar Muhammet pygambere biziň musulman dinimize dönüklik edýär. Üns beriň. Siziň metjidiňizi zahwat etdiler eýýäm şul diktatorlar. Metjide baryp şo ýerde arassa ýere baryp siz ýaňky aýat okaýaňyz, şo ýere baryp ýaňky namaz okaýaňyz, şo ýere baryp ýaňky bir topar sureler okaýaňyz, şo ýerini hapalap ýörüňiz. Hormatly watandaşlar, biz Türkmenistanda protestler başlaýarys. Ine düýn, öňküsi gün, üç-dört günden bäri aktiwistler bilen maslahatlaşdyk. Şu netijä geldik. Birinji gadyrly gijede her kim öz maşgalasyna oturar, biz size maslahat berýäs, bizi haýyş edýäs. Öz maşgalaňyz bilen oturyňda, maşgalaň ýagdaýy, maşgalaň taryhy nirden, siziň ata-babalaryň taryhyny, siziň hakyky taryhyňyzy, fundamentiňizi ýatlaň. Şolary aýat okaň. Gurbanguly, Alabaýly Serdar, Alabaýly Arkadag, o zatlary ýadyňyzdan çykaryň. Soň oturyp pikir ediň. Siziň adalatly ýoluňyz barmy, ýokmy? Siz adalatlykda ýaşaýaňyzmy, ýokmy? Siziň maşgalaňyz içinde adalatlyk barmy, ýokmy? Siziň işleýän ýeriňizde adalatlyk barmy, ýokmy? Ogluňyz bir ýerde işleýän bolsa, şo ýerde adalatly bol diýmeli. Garaz, biz namysymyza çek çekilmeli, biz ahlak taýdan çekilmeli, biz ýaňky adalatlyga çekilmeli. Biz maşgaladan başlamaly. Şuny şu Gadyr gijesinde oturyp hökman suratda pikir edip, pikir alyşyp, öz dost-ýarlaryňyz bilen, maşgalaňyz bilen, ene-ataňyz bilen oturyp gürleşiň. Näme boldy, biz şu güne nähili gelenimizi analiz ediň. Şondan başlaň. Ikinji, size haýyş etjek zadym, Ramazan baýramy bolanda, ýagny Ramazan aýaty bolanda, şo ýere hemmäňiz baryň. Türkmenistanda ýöriteleşdirilen bir metjit bar, biz size danalaryny görkezeris, bereris. Şo ýere baryp hemmäňiz üýşüň. Görkeziň, Gurbangula garşy siz hemmäňiz diňle. Şu günki gündäki alyp barýan syýasata siz garşydyň. Nägilikligiňizi bildiriň. Metjide baranyňyzda-da indi Gurbangulyň kitaplaryny aýryp Gurhan goýuň. Gurbangulyň kitabyny okaýan adama-da baryň ýok bol diýiň şu ýerde. Hakyky molla bolan bolsa, onda Allany ýatlardy her sözünde. Ine iki sany aksiýa. Şul aksiýa biz sizi çagyrýas. Şul aksiýa aktiwistlerem goşular. Şul aksiýa size ýoluňyzy birinji açyk ýoluňyza, azat ýoluňyza birinji ädim bolar. Hormatly watandaşlar, men şunuň bilen efirimi gutarýan. Siziň hemmäňize birinji bilen jan saglyk arzuw edýän. Biz hökman ýeňeris. Türkmenistan azat bolar. Hökman suratda. Sebäbi biziň arkamyzda adalatlyk we dogruçylyk. Biziň arkamyzda ata-babalarymyzyň. gazanan namysy, azatlygy, adalatlygy, ata-babalarymyzyň abraýlary durandyr. Iki sany kezzap ýa o MHM öňüň bolup bilmän bir süpük adamlar biziň ýolumyzy zaýalamaz. Biziň ýolumyz açykdyr, anykdyr, dogrudyr. Biz şo ýoldan gidýäs. Şonuň üçin indiki gepleşiklere çenli hoş sag boluň. Durmak ýok, diňe öňe gidýär. Türkmenistan hökman azatlygyny almaly, Türkmenistan hökman azat bolar. Hoş sag boluň.